Kavul Anmar'ın Tevrat'tan göçürüp alan cümleleri. Ey adam malası! Men hükmü rowanlığım devam ediyäkä, hükmü zorlardan huwatir etmegin. Men hükmü rowanlığım bolsa, hiç wagt soňlanýan näller. Ey adam malası! Hazinalam dolup durqa, arsgalyň darlygyndan zeýrenmegin. Men hazinalam bolsa, hiç wagt tükenýän näller. Ey adam malası! Menden özgeleri yüreğimi berme. Sen üçün men mardyryn. Meni gözleseň, men taparsyň. Menden özgeleri yüreğimi berseň, men senden geçerim. Ähli haýram senden geçer. Ey adam malası! Seni öz awadatym üçün yaratdym. Sen bugünüňi oýnap geçirme. Ömrüňe yeterlik arsgalyňy bölüp berdim. Özüňi ardurja kösäp ýörme. Artyk üçin tama etme. Az bolar öýdüp gaýga batma. Sen men berendemme razy bolsaň, süňňem, köňlüňem injalyk tapar. Berendemme razy bolsaň, berekediň artykmas bererin. Dergähimde abraýly adam bolarsyň. Berendemme närda bolsaň, kanagat etmeseň, dünýäni başyňa musallat ederin. Olar sen depäňde, ury ýerde depirjikleýän ýaban haýwanlardek oýnuň örkedir. Kösenersiň, örtenersiň. Barbyr men ýazanymdan başga zady gazanyp bilmersiň. Meňem gözümden düşersiň. Ey adam malası! 7 gat asmany, 7 gat zemini yaratdym. Olar yaratmak meni birjigem ýadatmady. Yer onsoň saňa ýetirjek bir dögüm çöregim maňa kyn şörüýdýäňmi? Ey adam malası! Yaradanlaryň arasynda iň ezizi sensiň. Saňa bolan söýgüýümiň hatirasyna meni çyndan söý. Ihlas we awadat et. Ey adam malası! Ertiriň arsgyny şuň almagy howlugymy? Menem senden ertiriň amalyny şu gün talap edem o ahiri. Men buyrugumdan boyun towlanlary unudamak, diýenime kulak asanlary nenen ýatdan çykaraýyn. Men ähli zady başarýan, ähli zady öz erkim, hökümüm bilen gurşap alanlaryn. Meni ýatly we dünýä aradasyny gaýgatma. Men bir özümiň berjek zatlam sana yeterlik bolar. Darat